Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarları gepleşimizin mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, biz yenide size bir vacip habarı yetirýäris. Aslında bu habarı biz şu gün ýer bilen ilkinji bolup Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyna yerleştirdik. Saytymyzy iýerleýänler we Google Play Market'ten priglajeniýamyzy ýükläp alanlar ilkinji bolup bu habardan mydamada bolşýaly habarly boldylar. Biz sonra Atavatan Türkmen Instagram hasabymyzy, şeýle hem TikTok hasabymyzy, şolar wagtda hem Atavatan TV YouTube kanalymyzy gyzgy habar hökmünde paýlaşdyk. Bilşiňiz ýaly biz soňky wagtlarda habary tamaşaçylara çalk ýetirmek maksady bilen 1 minutlyk gyzgy habary YouTube kanalymyzy we TikTok hasabymyza yerleşdirip başladyk. Mehriban tamaşaçylarym, indi bolsa biz size jikme-jikleri özüne jemleýän habarymyzy ýetirýäris. Ýagny ýene bir adaty reýs açylýar. Russiya Federasiýasynyň S7 aviakompaniýasy Türkmenistana adat uçar gatnawlaryny ýola goýýar. Bu barada Russiya Federasiýasynyň Türkmenistanaky elçihanasynyň Telegram jemgyýetçilik toruna mälim edilýär. Habar berilişine göre şu ýylyň 17 oktýabryndan S7 aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy Moskwa uğru boýunça adaty tertipde gatnawlary amala aşyryp başlaýar. Avia gatnawlar hepdede bir ýewek duşanbe günleri amala aşyrlar. Uçarın Moskva şäherinden uçýan wagty 03:30, Türkmenbaş şäherinden uçýan wagty 10:05-dedir. Aviapetekleriň satywy bu aviakompaniýanyň Aşgabat şäherindäki edara binasynda satylýar. Onun salgysy Aniyazov köçesi 174, Fenagatçylar we telekeçiler binasy. Habarlaşma üçin 21:05-93, 21:05-92. Avia biletiniň bahasy Türkmenbaşy Moskwa uğruna 409 Amerikan dollary, Moskwa Türkmenbaşy uğruna bolsa 490 Amerikan dollaryna barabardyr. Avia gatnawlary üçin ýolagçylary we goşlary hasaba almak uçuş wagtyndan 6 saat öň başlap, uçuşa 2 saat galanna ýapylýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, öň ilkinji bolup size habar berişimiz ýaly 5 oktýabrdan Istanbul uğruna adaty reýsler başlady. Onun ilkinji reýsi 5 oktýabrda amala aşyrylan bolsa, bugün ikinji reýs amala aşyrylýar. Bu habarymyzyň jikme-jiklerini gaýtalap öň tamaşa edenleriň wagtyny almaýlyň. Öň tamaşa etmedikleri bolsa, Atavatan TV YouTube kanalymyza girip, giňişleýin tamaşa edip bilerler. Öň habar berişimiz ýaly oktyabr aýynyň 15-inden Belarus uğruna hem adaty reýsler başlaýar. Ýakynda Türkiýanyň Türk Hawa ýolları aviakompaniýasynyň uçar gatnawlary barada hem goşmaça habar ýetirir diýip umyd edýäris. Şol sebäpli bize tamaşa etmegi dowam edin. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, adaty reýsleriň açylmagy bilen fiýahat edýän ýolagçylaryň sany artýar. Şonda gitmek isleýän ýurduňyz boýunça käbir resminamalaryň terjimesi gerek bolup biler. Terjime işleriňiz üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Aslında öň Türkmenistan aviakompaniýasynyň Moskwa we Kazan uğruna adat uçar gatnawlary dowam edýänligi üçin Russiýa gitmek isleýän raýatlarymyz viza baradaky maglumatlary eýe. Emma bu barada öň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyna yerleşdirilen habarlarymyzy okamadyk ýa-da Atavatan TV YouTube kanalyna yerleşdirilen habarlarymyza tamaşa etmedik. Tamaşaçylarymyz giňişleýän maglumatlary ol ýerden alyp bilersiňiz. Mehriban müştaklarymyz, Türkiýede bolýan bize köp sany okuyjylarymyzdan we tamaşaçylarymyzdan şeýle sorawlar gelip gowşýar. Ýagny möhleti bar bolan, Türkiýede ýaşamak boýunça resminamamyz bar bolsa we Türkmenistana gitsek, täbeden Türkiýe gitmek üçin viza gerekmi diýip soraýarlar. Aslında ikamet diýip bilinýän resminamanyň funksiýasyny hasaba alanmagy bu sorawyň jogaby düşnükli. Emma biz ýene-de mydama bolşýaly anyk habar ýetirmek baradaky öz talabymyza laýyklykda bu sorawy degişli Türkiýanyň edaralaryna soradyk. Anyk jogap gelende biz we hökman paýlaşarys. Şol sebäpli adamyň durmuşyna täsir etjek meseleler barada gulakdan dolma mışmışlardan, ýürite maksatly habarlardan gaça durmagy maslahat berýäris. Ýakynda size bu barada hem anyk video habary ýetireris. Hormatly tamaşaçylar, eger de siz özüňize gerekli, peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemegi dowam edin.
Gepleşiklerimizin indiki sanına görüşýänçek hoş, sag bolun.